Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 22-nji dekabry hepdeniň şeýşembe güni habarlar gündeligimizde Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýarym. Şu günkü programmamyzda Azerbaýjanyň häkimetleriniň milli manadyň hümmetini saklamak boýunça çärelerden el çekmeginiň ýa-ni käbir dukanlar ýapyldy. Daşary ýurt valutasyna we haritlara bolan talap güýçlendi. Bu tutuş halk üçin bir gözgýyny ýagdaý. Hemmeleri dollar satynajak bolýarlar. Postsovet regionundaky maliýe durnukçylyk bilen bir wagtda Türkmenistanyň öz milli pulunyň hümmetini bir durukda saklamak siýasaty nähili netije berip biler. It's very interesting, and as is often the case with Turkmenistan, Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň sowdasyna degişli resmi çäklendirmeler telekeçilere nähili täsir ýetirýär. Telekeçileriň öz işleri şu wagt etil turdy diýsen bolýa, durmadyklaryň şolar kyn ýagdaýda galdylar. Şun biz bu we beleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler bilen tanışyp Ortiýatyň derňewçileri Kremliň sürgünlükdäki tanqidçisi öňki oligark Mikhail Khodorkovskiň esaslandyran Sahavatlylyk fondunyň ençeme işgäriniň öýüne dökdiler. Khodorkovski açyk Ortiýa fondunyň 22-nji dekabrda aýtmagyna görä, işgärleriň öýlerine Khodorkovskiň tutsaklagyna sebäp bolan 2013-nji ýylyň jinaýatçylyk işi bilen baglylykda reýt geçirilipdir. Ortiýatyň derňew edarasy bu maglumaty tasdiklady. Açyk Ortiýat fondunyň aklawçysy Sergey Badamşyn 7 işgäriň öýlerine reýt geçirilendigini Twitter arkaly habar berdi. Şu aýyň başynda derňewçiler Khodorkovskiňi 1998-nji ýylda Sibirli häkimi öldürmekde aýpladylar. 2013-nji ýylda Putin tarapyndan amnistiýa edilen Khodorkovski 10 ýyl türme tutsaklagyny baştan geçirdi. Bir wagtlar Ortiýatyň iň baý raýatlarynyň biri bolan häzir Londonda ýaşaýan Khodorkovski özüne garşy edilen aýplamalary ret edýär we prezident Putini Ortiýatyň konstitusiýasyny depelemekde hem ýurdy çökermekde aýplaýar. Ortiýatyň we Awganystanyň kanun goraýjy resmiýetleriniň bilelikde geçiren çäreleriniň netijesinde 600 000 tonnadan gowrak tirek ele salynıpdyr. Ortiýatyň neşe gödekçilik boýunça gullugynyň başlygy neşäniň dekabryň ortalarynda Awganystanyň Demirgazagyndaky Doşy şäherinde ele salynanlygyny aýtdy. Viktor Ivanov 22-nji dekabrda Moskwada geçirilen matbuat konferensiýasynda neşäni Awganystanyň neşe garşy polisiýasynyň Ortiýatyň beren maglumatlarynyň esasynda ele salanlygyny habar berdi. Ivanov Tiregen Awganistandan Türkiýe barýan ýük ulagynda tapylanlygyny habar berdi. Britaniýa Awganistanyň Helmand welaýatynyň Sangin etrawynyň Talibanyň eline geçenligi baradaky maglumatlardan soň bu ýere öz harbiýlerini berdi. Helmandyň häkiminiň 21-nji dekabrda aýtmagyna görä Awgan polisiýasy Sandinde häkimiň edara jaýynyň daşyny gawan Talibanyň söwüşçilerine garşy söwüşýärler. Şeýle-de ol şähere barýan ähli ýollaryň Talibanyň goly astyndadygyny belledi. Britaniýa az sanly harbiýlerini Helmandda maslahat beriji rolda ýerleşdirýänligini aýdypdy. Londonyň Times gazieti Britaniýanyň elit ýörüýte howa güýçleriniň 30 etkerinden ibarat birliginiň şeýle-de Birleşen Ştatlaryň ýörüýte güýçleriniň 60 çemesi harbiýatynyň Awgan güýçlerine şäheri goramaga ýardam bermek üçin iýeriljekdigini habar berdi. Goranmak ministrliginiň matbuat gullugy harbiýleriň söwüşlere gatnaşmajagyny Reuters agentligine aýtdy. Britaniýa Awganystanda öz söwüş çärelerini geçen ýylda tamamlady, emma ýurtda Awgan goşunlaryny türgenleşdirmek üçin 450 çemesi etkerini saklaýar. Irak'ın güýçleri Ramazan İslam Döwleti toparynyň elinden almak boýunça çäreleriň çäginde şäheriň merkezini bombaladylar. Terrorizme garşy bölümleriň matbuat wekiliniň 22-nji dekabrda aýtmagyna görä, Irak'ın güýçleri Ramazanyň merkezindäki hökümet toplumy ugrundaky söwüşlerde üstünlük gazanypdyr. Sabah al-Namani Irak'ın howa güýçleriniň hem ýardam berenligini aýtdy. Bagdaddan 100 kilometr uzaklykda ýerleşýän Ramadi şäherini söwüşçileriň elinden almak boýunça harby çäreler geçen aýda şäheri öpçünçülükden kesmek boýunça bir aýlyk gabawdan soň başlanypdy. Anbar welaýatynyň paýtagty Ramadi may aýynda batylyp alındy we Irak merkezi hökümetiniň uly şowsuzlyklarynyň biri boldy.
Birleşen Milletler Guramasynyň resmiýeti Siriýadaky konflikti çözme ugrunda Jenewada ýanwar aýynda täze gepleşiklerin geçiriljakdygyny aýtdy. Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky edarasynyň başlygy Michael Moller'ın 20 dekabrda jurnalistlere aýtmagyna görä gepleşikler Birleşen Milletler Guramasynda geçiriler, emma taýyk wagt ma'lum edilmedi. 18 dekabrda Howpsuzlyk Geňeşi Siriýada parahatçylyk prosesi ugrunda indikaýda hökümetiň we opozisiýanyň arasynda geçiriljek gepleşikleri bir agızdan goldaw bildirdi. Geçen ýylda geçirilen şeýle gepleşiklerin iki taphyry Prezident Başar al-Asadyň ykbaly bilen baglylykda şowsuzlyga uçrady. 5-nji ýyly gadam gatan konflikt zerarly Siriýada azyndan 250 000 adam wepat boldy. Bosniýanyň polisiýasy Islam döwleti toparyna gatnaşykda guman edilýän 11 adamy tutsak edenligini aýtdy. Guman edilýänler Sarayewonyň köp ýerlerinde şol sanda noýabr aýynda ýaragly adamlaryň Bosniýaly iki eskeraty öldüren harby zaýlarynyň golaýynda geçirilen reýtleriň netijesinde tutsak edilipdir. Hormatly radio dinleýijiler, siz täzelikleri dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýar. Azerbaýjanyň öz milli puly manadyň daşary ýurt walutalarına bolan gatnaşykda hümmetini saklamakdan resmi derejede el çekmegi manadyň tiz hümmetini gaçyryp başlamagyna getirdi. Onuň netijesinde ýurtda käbir dukanlar ýapyldy. Adamlar manatlaryny daşary ýurtlaryň pullaryna çalışmagy ýa-da haris satyn almagy finansiýarlar. Azerbaýjandaky ýagdaý barada habarçymyz Araz Perwişiň maglumatyny dinläli. Azerbaýjanda pulun hümmetiniň güýçlü derejede aşaklamagy, dukanlaryň ýapylmagyna we adamlaryň öz manatlaryny çet ýurt pullaryna çalşymak ýa-da durnukly hareketlere öwürmek üçin basabaslyga düşmegine getirdi. Bu tutuş halk üçin bir gözgýyny ýagdaý. Hemmeleri dollar satyn aljak bolýarlar. Muny hem diňe sandyja banklar satýar. Pul çalşylýan ýerlerde dollar ýok diýerlik diýip bir Bakuly Azatlyk radiosynyň Azerbaýjan gullugyna aýtdy. Azerbaýjanyň Merkezi Bankynyň 21 dekabrda ýurdun pulunyň erkin sewdasyna ýol bermek baradaky karary manadyň takminan 3/1 ziýana uçramagyna getirdi. Odol $1 1,105 manat tölenýän bolsa, inni bu narh 1,155 manata geldi. Pulun hümmetiniň peselmegi tutuş ýurtda dukanlaryň hatda sewda merkezlerinde ýapylmagyna sebäp boldy. Adamlar haritlaryň bahasy ýokarlanmanka köp zatlary satyn almagy girişdiler. Bakuň sewda merkezi binada bir ayakkap dukanynyň işgäri dukanyň ýapylandygyny, beýle edilmese ziýan çekiljekdigini aýtdy. Dollar ýa euro satyn aljak bolýanlar hem pul çalşylýan edaralaryň ýapylandygy ýa-da valuta satywynyň bes edilendigi netijesinde boş gaýtdyrar. Käbir banklar bolsa manady çalşyrmak üçin adam başyna $500 diýip çäklendirme girdiler. Hiç bir bank dollary manada çalşyrmak isänok, delilini hem biz bilemzok. Bu bizim üçin bir betbaxçylyk. Olar adamlary bir gijanyň içinde beýle batyrmak kararyna nädip geldiler diýip ýene bir Bakuly erenýär. Bakuda pul çalşylýar edaralaryň bir näçesiniň 21 dekabrda gelinen karardan sanlyca sagat soňda $1 üçin soraýan narhy 1,156 bilen 1,159 manat aralygyndady. Azerbaýjanyň Milli Front Partiýasynyň başlygy Ali Kerimli hökümeti ýurdun milli puluny öldürenlikde aýplady. Ony özüni merkezleşdiren, korrumpirlenen, işe okypsuz hökümet öldürdi. Inni bahalar ýokary gider. Aýlyklar, pensiýalar, süýsürüntkiler, manat bilen bolan ähli zatlar 55% kemeler diýip Kerimli aýtdy. Üstümizdäki ýyl manat hökümetiň göçümi netijesinde odal hem bir gede kümmesiniň uly bölegini ýitirdi. Fevral aýynda manadyň narhynyň aşakladylmagy onuň dollaryň garşylygyna hümmetiniň 3/1 ýitirmegine sebäp boldy. Bank ulgamy boýunça ekspert Ekrem Hasanow bu barada ýurdun Merkezi Bankyny günälýär. Soňky ýyllarda beýleki ýurtlaryňda erçemesi öz pullarynyň narhyny peseltdiler. Ýöne Azerbaýjanyň bolşy ýaly hiç bir ýerde halka we kompaniýalara ýeten çylnaky ziýan ýok diýip Hasanow aýdýar. Ol manadyň narhynyň peseldilmegi